Haydo baş. Ay çopon diýene, tugeleme diýen. Boýla mallar geçen ýylkydan hem gowja köpelip durlar. Semräpdirim. Men senden gaty ırzadyryň çopon. Häzir nesip bolsa saňa aýlyňam berjek. Onuň ýörükde bir özüm üçin näkde bolan bir gyrmyzy zonum bar. Onam saňa berer nesip bolsa häzir. Sağ ol hojaýyn, sağ ol. Filan Allah'dan gaýtdyn. Men senden gaty razydyryň çoponum. Hawa, ýörani. Çopanyň aýlygyny. Onuň şu gyrmyzy zonum çopana ber. Var baş. Täze gyrmyzy don hökm almaýşawa. Şu könen beräýin. Men şunu al. Men bu donam alay. Başlyk täze don öz üçin niýetli awally. Şu wagt nastreniýeti gowy. Özüm düşündüğüm başlyga. Baýyň malyny bahyl kysganar diýsene. Al bu donam temge ýaý. Baýyň malyny bahyl kysganar diýdiňmi? Erbet söze kenä özüm we ýaýar.